Makedoniýanyň paýtagty Skopje'de Saýwan güni bellenildi. Ýurdun seksi işgärleri, olary gollayan aktivistler 17 dekabrda seksi işgärleriniň garşysyna edilen zorluklar soňlamagyň halkara gününe şäheriň merkezinden ýörüýüş geçirdiler. Aktivistler Makedoniýada seks arkaly gün üzeri anaýlayan adamlaryň sanynyň köpdigini, onsoň olaryň saglyk we howpsuzlyk meselesinde hasken gollagy mätäçdigini aýdýarlar. Ýurtda seks sewdasynda geçirilen barlyklar polisiýanyň köplenç kanuny goraw ýeterlik bolmadyk seks işgärlerine garşy edilen zorluklary derňemeýänligini görkezdi. Bosniýanyň günörtü şäheri bolan Mostarda Balkan ýurtlaryna seýahat etjek göçme sergi açyldy. Bu sergide ýaş hudojniklaryň 40-dan gowrak işi eseri goýuldy. Olar Balkan ýurtlarynyň 8-sini tomoşaçylara görkezler. Bu sergi regionyň ýaş adamlarynyň arasynda dialog ýola goýmak proýektiniň çägini gurnaldy. Pakistanyň Peshawar şäherinde 10-dan gowrak ýaş adam öýlerini ene dilleri bolan paştun diline bilim berilmegini talap edip demonstrasiýa geçirdi. Peshawarda bilim esasan urdu we ingliz dillerine berilýär. Bu çağalar daşary ýurt diline berilýän bilim gulçulugy barabar diýýärler. Olar puştun diliniň mekteplerde esasy okuw dili bolmagyny isleýärler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.